بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hormatly musulman doganlar, bu dersimiz İslam akidesi baradaqı 16-njy dersimiz. Akide baradaqı derslerimizi dinlemek isleýän musulman doganlarymyz birinji dersten başlap tertip boýunça dinleseler, has düşnükli we has peýdaly bolar özler üçin. Bu dersimiz musulman doganlar imanyň 6-njy şerti bolan kadara iman barada. Kadar baradaqy bolsa ikinji dersimiz. Bundan öňkü dersimizde kadara iman barada giriş hukmyny her bir musulmanyň kadar barada bilmeli zatlaryny aýdyp geçdik. Bugünkü dersimizde musulman doganlar kadara değişliýene bellep geçmeli meselelerimiz bar. Birincisi, musulman doganlar insana saýlama seçme haky berilipdir. İnsanyň kellesine ähli zat kadar bilen bolsa, insan saýlap seçip bilmeýärmi diýen şüphe soragy gelmek mümkin. İnsana musulman doganlar saýlama seçme haky berilipdir. Şonuň netijesinde gowyny erwedi, ağa garany, dogruýuny ýalňyşy saýgaryp seçip bilýäs. Allah Taala insanlara hak ýoly, dogry ýoly açyklamak üçin peýgamberleri guratdy we kitaplary guratdy. We insana dogry bilen ýalňyşy biri-birinden aýrar ýaly akyl berdi. We saýlama seçme okuýuny berdi. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Tekvir suresinin 28. ayetinde diye limen şa'a minkum ey yestaqim. Sizden doğru yolla gitmegi isleyenler üçün diye Allah Taala. İnsan şol isleri ve saylap seçmegi bilen musulman doganlar iýe, içýä, oturýa, turýa. Emma şolaryň hemmesi Allah Taala'nın takdiri ve islemegi ruhsady bilen bolup geçýär. Yani insanyň islemegi, saýlap seçmegi bar diýmegimiz hemme islam zadyny öz başyna edip bilýär diýdigimiz däl. Ähli zat Allah Taala'nın islegi bilen, ähli zat Allah Taala'nın ruhsady bilen, takdiri bilen bolup geçýär. Şonuň üçin Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Tekvir suresiniň 29-njy ayetinde, ýanky okan ayetimiziň ýanyndan gelýän ayetde Allah Taala diýär: وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Alemlerin Rabbi Allah Teala islemese siz islap bilmersiniz diye. Diýmek näme musulman doganlar insana saýlap seçme haky berilipdir. Şonuň netijesinde halal haramy, dogry ýoly, ýalňyş ýoly, sowap günäni saýlap seçip bilýär insan ogly. Käbir kişileriň kadar barada şeýle şüpheleri bar. Kimiň cenneti, kimiň jehannemi boljagyny Allah Taala bilýär. Onu näme üçin bizi ýaradypdyr diýär. Birinji bilen musulman doganlar Allah Taala barada bu soragy soramak dogry däl. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Enbiya suresiniň 23-nji ayetinde diýär: La yus'alu amma yef'alu ve hum yus'alun. Allah Taala eden işinden sorulmaya, olar sorulýarlar diye. Yani Allah Taala yaradıcı, halik. Ähli zadyň eýesi we ähli zadyň Rabbi. Biz bolsa mahluk, yaradylan ejiz barlyklar. Biz hakymyz ýok Allah Taala'dan näme üçin şeýdipdir, näme üçin beýdipdir diýip soramagy musulman doganlar biziň hakymyz ýok. Bu birincisi. İkinci bilen Allah Taala'nın kimiň cenneti we kimiň cehennemidigini bilmegi musulman doganlar aslynda nämenin delili? Allah Taala'nın ähli zady bilýänliginiň, ilminiň kamilliginiň delilidir. Allah Taala'nın ilmi ähli zady gurşap alanlar. Bolan boljak ähli zady Allah Taala'nın ilmi gurşap alanlar. Ve Allah Taala'nın ilmi kamildir musulman doganlar. Şonuň üçin hem
Rabbimiz Allah Taala kimin cenneti, kimin dowzakydygyny bilýär. Yine bir mesele, kafirler diýe cennetimi ya dowzakymy insanyň ýeri belli bolsa, onda näme üçin amal edýäris diýerler. Bu babatynda Sahih Muslim'da Ali radiyallahu anh'tan haber berilýär. Hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Ma minkum min nefsin illa wa qad ulima manziluha min al-jannati wan-nar. Qalu ya Rasulallah, falima na'mal? Afala nattakil? Qala la, i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: Sizin içinizden cennetimi ve dowzakymy yeri bilinmeyen yoktur diye. Yani her kimin yeri bellidir. Onda sahabeler diýerler: Ya Resulallah, onda näme üçin amal edýäris? Şoňa bilip aglap arkaýyn bolmalymy? Her kimin yeri belli bolsa, şoňa bilip aglap arkaýyn bolmalymy diýerler. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: Yok. Amal edin. Her kim näme üçin yaradylan bolsa, şonuň ýoly oňa yeňilleşdiriler diýär. Hiç bir insan, Müslüman doganlar, özüniň nire düşýägini, cennetimi ya da dowzakymy bilmeýär. Emma Allah Taala bilýär. Biz bilmeýändigimiz üçin bizem şol cenneti bennelerinden bolaly diýip amal etmeliler. Misal üçin her canlynyň rızky ýazylandyr, takdir edilendir. Emma biz rızkymız takdirdir diýip ayağımızı uzatıp oturamyzok. Hereket edýäs, işleýäs. Emma iman edýäris, biz sebäbini tutýarys, Allah Taalaň nesip edenini gazanýarys. Amal meselesinde de edil şeýle musulman doganlar. Amalymyz ýazylandyr. Emma biz şol amalymyzy gazanmak üçin gaýrat etmeliler. Salih amalyň gözleginde bolmalydyr. Gazanç meselesinde takdirdir diýip oturmagymyz dogry bolmaýşy ýaly, salih amal meselesinde de takdirdir diýip amal etmän gezmek dogry däldir musulman doganlar. Kur'an we sünnet bize mahlukatyň kadary ýazylandan haber berýär. Ve şol bir wagtyň özünde musulman doganlar Kur'an kän ýerde amal edin diýär. Namaz kılın, zekat berin, sadaka berin, cihad edin diýär. Hayır sowap işlerde ýarşyň diýär. Başga bir mesele, musulman doganlar kafirleri öz amal etmän ýörüşine, amal etmän gezip ýörüşine kadary bahana edýärler. Misal üçin namaz kıllysan nesibeligi bardyr diýär. Ya da haram işi taşlamaly bolsa yüregime guýulan bardyr diýär. Bu musulman doganlar bahanadyr. Allah Taala bize insan oğluna peygamberler uğratdy. Ve ahirkisi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ýürüýte bir kitap uğratdy. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müňlerçe hadis aýtdy. Amal etmegimiz üçin, haram işlerden gaçmagymyz üçin. Bundan soň biriniň çykyp kadar bahana edip amal etmän gezip ýörmegi bir gaflatdyr, bahanadyr, özüni allamakdyr. Şol bahana edip ýören kişi musulman doganlar şahsy işlerine gerek gelse, ya bir dünýäwi kazanç meselesine gelse, nesibeligini bardyr diýip oturmaýar. Öz peýdasyna bolan işi kazanmak üçin hereket edýär. Ya da edýän haram işini taşlamaly bolanyna yüregimize guýulanyny bardyr diýen kişi aslında Allah Taalaň goýun çägini geçip dur. Sowam kadary ýazgydy bahana edýär. Emma şol adama biri gelip öz hakyna deýse, malyna janyna deýse, onda nesibeligini bardyr diýip duranok. Misal üçin biri gelip şol kişiniň malyny, puluny alsa, soňam näme üçin aldyň diýse, maly alınan kişi, o alan kişi hem ay takdirdir da rahat bol diýip kadar bahana edip dursa,
pulu alınan kişi öz hakkına gezek gelenini ol bahanany kabul etmeye. O hakkını almak için näme diye herekete geçýär. Emma Allah Taala'nın farzlaryna amal etmeli bolsa, Allah Taala'nın haram eden zatlaryny taşlamaly bolsa, nesibeligini vardır diýip näme? Kadary bahana edýärler. Kur'an we sünnet musulman doganlar bize nesibeligini bardır da yüreğimize goýulan günü haramy taşlarna diýip geziberdiýen ok. Amal etdiýe, hayır iş üçin gayratly, ihlasly bolýa, haram işi taşla diýe. Kadar bahana edýänler bu buyruklara näme üçin kulak asmaýarlar. Kadara anan ýas diýip takdirdir, nesibeligini bardır, yüreğimize goýulan günü bardır diýip onu bahana edýärler. Emma näme üçin bu buyruklara kulak asmaýarlar. Diýmek näme şundan belli bolýar musulman doganlar, bu bir bahanadan ibaratdyr. Inniki mesele musulman doganlar sebäpler tutmak meselesi. Sebäpler tutmak, ätiýaşly bolmak, hasaply hereket etmek, şularyň ählisi musulman kişiden talap edilýän zatlardyr we kadara, imana ters däldir. Misal üçin, kesel bolsaň hassahana gitmeli, derman ulanmalydyr. Kadardır da diýip oturmak dogry däl musulman doganlar. Çünki Kur'an we sünnet bize sebäpler tutmak tawşyrýar. Misal üçin İbn Majah'da, Ahmed'de, İbn Abbas radıyallahu anhuma'da gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Tedavaw ibadallah fe inna Allah lem yeza' da'an illa veza'a ma'hu şifaan illa'l haram." Allah'ın benneleri kesel bolsaňyz bejerge edin. Çünkü Allah Taala dert beren bolsa dermanyny berendir. Diňe garrylykdan başga diýe. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hassa bolsaň dermanyny gözle diýe, ay kadardır da diýip otur diýen ok. Tirmizi'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den haber berilýär. Bir adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna gelýär. Qala ar-rajul ya Rasulallah, aqiluha ve atawakkelu ew utliquha ve atawakkelu. Qala iqilha ve tawakkal. Ol adam diýär, ya Rasulallah, düýämiň aýagyny baglap Allah Taala tewekkül edeyinmi? Yani çöle kovjak bolýan, aýagyny baglap Allah tewekkül edeyinmi? Ya da bağlaman diýip soraýar. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, düýäň aýagyny bagla we tewekkül et diýär. Ondan soň Allah Taala bil bagla diýär. Buhari we Muslim'de gelýär, Ömer radıyallahu anh Şam'a ýolagçylyga çykýar. We ýolda eşidýär, barýan ýerine ýokanç kesel ýaýrapdyr. Onda Hazreti Ömer radıyallahu anh diýär, biz izimizde Medine gaýdýas diýär. Onda şol ýerde bir sahaba oňa diýär, ey Ömer, sen Allah Taala kadarından gaçýanmy diýär. Çünki Ömer radıyallahu anh Şam'da ýokanç keseliň ýaýranlygyny eşitip ol ýere gitmän, izine gaýtmak isleýär we izimizde gaýdýas diýär. Onda ol kişi diýär, ol sahaba, ey Ömer, sen Allah Taala'nın kadarından gaçýanmy diýär. Onda Ömer radıyallahu anh näme diýär? Nefirru min kadarillahi ila kadarillah. Allah Taala'nın kadarından kadarına gaçýas diýär. Yani sebäpler tutmak hem kadar. Käbir adamlar musulman doganlar din we dünýä işlerine kadar bahana edip sebäpler tutmaýar. Bu düşünce musulman doganlar hem düşünjäň pesligidir, hem din barada ilminiň azlygydyr. Her işte sebäpler tutmaly, kadardır diýip oturmak dogry däldir musulman doganlar, sebäpler tutmaly. Netije Allah Taala'nın elindedir. Sebäpler tutmalydyr we bilmeli, esasy tewekkül etmeliyimiz, bil baglamalıyız, sebäpler dälle Allah Taala'dır. Inneki bilmeli mühim meselemiz musulman doganlar kadar barada. Kadar meselesi sırdır. Gaýba degişli meseledir. Ve kadar meselesini çümmek gadagyndyr. Çümmek diýänimiz näme? Kur'an we sünnetin öwreden, bildiren, yerine iman ettik diýip durman, şondan aňry geçip, öte geçip, şu meseleň üstünde beter durmak,
Kadar meselesini düşünmektir ve qadagandyr musulman dogonlar. Kadar meselesini tarihte durmaly yerinde durman, Kur'an we sünnetin çäginde durman, öte geçen we dogry ýoldan çykan toparlar bolupdyr, fırkalar bolupdyr. Kadar ilmi musulman dogonlar gaýp ilmidir. Gaýp ilmi Allah Taala'dan başga bilýän ýokdur. Bizim boynumuza düşýäni musulman dogonlar iman etmekdir. Näme üçin nähilek diýip bilmeýän zadymyzy bize ilim berilmedik, öwredilmedik zat hakynda şol özümüzi kösäp dörjelep durmak, kellämizi, aklymyzy aýlap durmak bu dogry zat däl. Çünki bize ol barada ilim berilmendir. Ähli sünnetin musulman dogonlar kadim akide kitaplarından Akidet-i Tahawiyya'da İmam Tahawi rahimahullah diýär bu mesele barada ve aslul qadari sirrullahi ta'ala fi halqihi lem yettali' ala zalika melekun muqarrab ve la nebiyyun mursal والتعمق والنظر في ذلك ذريعة الخذلان وسلم الحرمان ودرجة الطغيان فالحذر كل الحذر من ذلك نظرا وفكرا ووسوسة فإن الله تعالى توى علم القدر عن أنامه ونهاهم عن مرامه كما قال تعالى في كتابه لا يسأل عما يفعل وهم يسألون فمن سأل لما فعل فقد رد حكم الكتاب ومن رد حكم الكتاب كان من الكافرين. İmam Tahawi Allah ona rahmet etsin diye kadarın asli Allah Teala'nın mahlukatına sırdır diye. Onu yani kaderi ne Allah'a yakın perişte ne bir peygamber bilýän däldir. Ve bu mesele çümmek, öte geçmek ve bu barada köp pikirlenmek yardımsız kalmaklığı sebeptir. Mahrumiyeti eltiyan baskancaktır. Azınlığı eltiyan adimdir diye. Yani musulman dogunlar Allah Teala'nın ve Peygamberimizin öwreden meselesine iman edip musulman şonu durmaly. Şonu durman beter bu meselede tartışıp, çekeleşip çümü versen bu mesele näçe bu mesele meşgul bolluňça şonça hak ýoldan uzaklaşýan. We netijede näme bolýar? Hak ýoldan, dogry ýoldan mahrum bolup beter azyp gitmekligiňe sebäp bolýar. Yardımsız kalmağa sebeptir. Yani İmam Tahawi'nin ve bu mesele çümmek ve bu barada köp pikirlenmek yardımsız kalmağa sebeptir. Mahrumiyeti eltiyan baskancaktır. Azınlığı eltiyan adimdir diýän şol. Ve devam edýär İmam Tahawi bu meselede düşünceden, pikirden ve waswasadan äge bolmalydyr. Çünkü Allah Teala kadar baradaky ilmi mahlukatından gizlep goýandyr. Ve onu biljek bolmagy da qadagan edendir. Çünkü Allah Teala kitabynda şeýle diýendir. Allah Teala eden işinden sorulmaya, olar sorulýarlar. Eger biri Allah Teala hakkında näme üçin beýle etdi diýip sorasa, Kur'anyň hökmüni inkar etdigi bolar. Kim Kur'anyň hökmüni inkar etse kafirlerden bolar diýär. İmam Tahawi rahimahullah'ın sözü şuýdy, tamam boldy. Ve kadar barada Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in bize gowy wesiyeti, nasihaty tapşyrygy we musulman doganlar. Sahih Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Ve in asabaka şey'un fela taqul law anni fa'altu kana kaza ve kaza. Walakin kul qadarullah ve ma şa fa'al." Eger senin başına bir iş gelse, eger men şeýle eden bolsadım, bu hili bolardy, şu hili bolardy diýme diýe. Kawat insan oğlu musulman dogunur bilmän bir işe diýdi, soňra puşman bolýardy. Beýtmelekenim, şeýtmelekenim beýle bolardy, şeýle bolardy, kellesini aýlap başlaýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Eger senin başyna bir iş gelse, eger men şeýle eden bolsadım, bu hili bolardy, şu hili bolardy diýme diýär. Emma Allah Teala'nın takdiri näme islese şol bolar diýdi. Musulman kişi sebäbini tutmaly, işlerine netijeni musulman doganlar Allah Teala tapşyrmaly we ýüregini giň tutmaly. İsleýişiň ýaly bollumy? Alhamdulillah diýdi Allah Teala şükret. İsleýişiň ýaly bolmadymy? Qadarullahi we ma şa fa'al. Allah Teala'nın takdiridir.
näme istese şol bolardy. Her işte musulman doganlar bir hayır bardy. Bu yoluna dowam edibermeli. Onu yüreğine salyp näme üçin beýle boldy, näme üçin şeýle boldy diýip içine salyp yüreğine agyrdyp gezmeli däl musulman doganlar. Ene musulman doganlar kadar barada aýtjaklarymyz şulardan ibarat. Dersin başında da diýişimiz ýaly. Akide baradaky derslerimizi dinlemek isleýän musulman doganlarymyz birinji dersten alyp tertip boýunça dinleseler özleri üçin has peýdaly we has düşnükli bolar diýip umid edýäs we Allah Taala'dan tawfik dileýäs. Alhamdulillahi Rabbil alamin.